Näne men bilen boýdaşlym. Men şeýle boýdaşlam geldim. Şolan zyndygylar ýok. Men öýüm bütünlä ki men atsa şuma goýmanyň çaýy diýok. Aýrylmadan başlatan. Boýdaşlam gelýär. Men äten boýdaşlaryň dogryny dostlaryň ýar bolmy. Näne boýdaşlamy ölçüde emis du. Uy, janalar gel eşim. Hemmiş aýdan zatlan baraky men boýdaşym. Beýdin aýtýanna. Gel çaý etçelik geçin. Gelin. Oturun kıyında. Gelin. Näçe ýaxşy bargan gelin sagamançy arbagda. Jana sen dädin nireçi. Näne ady näme? Eçen ady näme? Dädin näme işleýär? Näne näşe getirmedin? Bu näçe urşdyňam dädin bilen? Nämeňsine urşdyňyz? Jana öňe nirde? Tanýan otardym men. Otak abekam baratdym. Tek eçen ady näme diýdi? Ola men öz boýdaşym eçen öz boýdaşy bir kıyaba kawat göreymi aýlagym. Sen men zap barýan şoňa öz boýdaşym baragda mere piwi kanalam istagati. Tanýar. Qilla. Uy, rahat bol can, rahat bol. Men sen näne ýanakdym. Goda tim saýar gerekkäm men. Gerekkäm tim saýar. Bal sen näne işni kömekleşýärmi? Gapçanak ýuýarmy? Lebaşyda en başda çykarýarmy? Palyn sugurýarmy? Sara hiç gaýda noktaşlam. 10 tane mutam bana dereniýär. Mutam bana dereni isträýdi edeno. Tim saýar gerekkäm bolmaly mekdany. Oturun. Rahat bol. Qilla pekede getirdim. Goda botok qazan bolýan. Pekede meni getirdim. Bir haýkym qıssamy ýagyna bakdyragan. Bal sen doğrun da var mı? Ha? Sen doğrun var mı? Kadışılan böyle bir para. Doğrular var diye ne şey yedim. Müşler parça kalıyor. Ama Sara diye tezgin meriyata. Doğru var ama katlaştıran o Sara de. Ama sen koydun geliyor ne? Sara yolu bak bilmesi de. Doğrun mu atan? Qeyla şuru faşi zadi mekan yanın ha. Pepek men öyle dokama. Gali şubdan halim teadalanın cana. Ya şuru faşin al. Sana men her elimde sen elimde guşiydi. Burada çıkmam sen guşiydi ha? Burada çıkmam olmalı. Ne türe kavuşu olan mı? İli işin cevval. Kıyafana kavuşu sen. Ekut doğan oğulcu var. Kavuşu gidik kodiyken ayarlığını yok mu? Balle. Ayarlığını ne çok iyi. Yok tekli o da küçük bolya ol. Ol 25 yaşında koğlan ol. Tekli o da küçük bolya bolmuyor. He kıyırlar. Sonra kıyımır ama Sara'nın neneciğimdir yanında oturttu. Mene öpü boydaşım yanıp koruyandır. Hava sonra kıyımır ama o aklamcı yarraktır. Koruyan mı? Nene kadar ıhtıram koyağız mı Sara'nın da? O çoktan çıktı ya bana. İhtiram koyuyorsun atsan. Şvar akım. Hiç sayıdığını oyda. Zaten aklan kavcam yenge ya sen mar akım. Şimdi sonra nasihat et nene ihtiram koydu. Atsam ihtiram koyuyor noktaş. Zaten nene aksi yok. Ben bir tilki yapın açtam yediyatıydım ayağı. Nene aksim görayım. Tuvalama. Görüyen elemeğini demokman. Bir yerde gördüm bunu. Şey padırdı ne oraya tuvalama nerede? Tuvalama çoğamıştı ka. Canı sen bana şumaran da ver. Men Sara kimle katlaşıp, kimle girişen, kimle barışlayan akıllarını şumarlarını hem de guşimde koyan. Aklına Allah guşik şumarsın ver. Hem nereden şumarsın ver bana. Sefer. No. Yek mi? Aranda alım. Sebet koyuyor. Godan. Siz şumart medheden bar yakansın. Neç nefer godu yapar. Men kıyıl kabasın yaşında kab. O mir nefer. Her kuçalar 23 kadar. Evimde gel yakap 50 nefer 23 geliyandır. Sen ballı elimden alan kulu abertelmeye ya ökızılım. Tuvalama onu sen kunçuyur olmalı. Qeyla goda öz barğınlarını her gaýsyn iksan çok. Yo, al dağıtır otyna. Menden ýanyňa ber. Ha paka frizer bardyr. Sarap kabinet üçin paka frizer getir. 4 tane ber barağına gebek ýersiňiz. Paçany hoş tutdyň. Barım. Narçaga hepet ýa qızıl öz barğınlaryndandyr. Hoş tutdyň canım. İnşallah ýene gelin. Näňe de salam di. Hoş. Sara anne kadar getiraba kapypdan. Men ýagyr walam ki asıl halabym boýdaşdykda. Nälerini halalım, öyle de halalım, haladalara da halalım. Atma gerek ya anneme aşk, boydası gerek ya. Ertide ben aşkına katlaşama.